Kemmäňze salam. Eri diýildesler. Mehriban dostlar. Durmuş bir süýjüdan. Emma süýjü durmuşda ýaşamak üçin howpsuzlygyň düzgünlerini derjä etmeli. Hemme zat öz elimizde. Egerde biz süýjüni aza öwürmek islemesek, onda howpsuzlygyň düzgünlerine görä hereket edeliň. Sebäbi düzgün berja edilmedi purtudyny. Göz ýaşlar bagytdan näle? Beladan akar. Şonuň üçin biz size howpsuzlygyň düzgünlerini degişli bir näçe wideо şekiller taýýarladyk. Bu videolar sizi güldürmek üçin däl, sizi bir näçe belalardan goramak üçin düşürildi. Bu videolara tomuş edin. Hem de bu videodaki verilen maslahatlary üns verip dinleyin. Gaz. Yurdumuzun yerasty baýlyklarynyň iň ulusy gazdyr. Gazyň adamzada beren peýdasyny sanasaň, soga vardyr. Emma gazy howpsuzlyk düzgünlerine görä ulanmasaň, ýetirjek ziýanym az däldir. Sebäbi gaz ömrüňizi ýakyp bilýändir. Tomuş edin. Hem de netije çıkarın. Yönöke ünsüzlük ulu bet bağışlarının üstüne elektir. Süýjü ukyňyzy soň kuka öwürmäň. Hiç katsan huşgarlığı elden bermän. Unutmaň, hiç frenjam sizin ömrüňize kepil bermeýär. Goýş wize şekillek maslahatlar size nusxa bolsun. Hemem ömrüňiz gorasyn. Şu videodaky berilýän maslahatlara parksız garamaň. Şo zatlar bilen oyun etseňiz, durmuşsyň bilen oyun etmez. Howpsuzlygyňyz siziň eliňizde. Durmuşyňyz elmydamy süýjü bolsun.